Guruçy Mejlis Türkmenistanda guramaçylykly terror toporuny üpçün etýän iş dünýäsi bilen baglanyşykdaky mesele seretmek, iş dünýäsiniň ýürüýte marginal toporunyň eline berilip, halky bilkaslaýyn iş dünýäsinden çetleşdirilýändigi baradaky ýygnançygyny ses vermek esasynda karar kabul etmek bilen tamamlady. Mejlis guramaçylykly terror toporuny üpçün etýän iş dünýäsi meselesine aýratyn seretmeginiň esasy maksatlary şulardan ibaret. Orta we kiçi ölçeğdäki şahsy karhanalaryň ýa-da önümçilikleriň bilkaslaýyn ýapdyrylyp, halkyň ýürüýte garyplaşdyrmak çäresiniň ýurt möçberinde alınıp barylmagy, halkyň elinden alınan önümçilikler we karhanalar marginal toporlaryň eline berilip, halkyň iş dünýäsinden daşlaşdyrylmagy. Bu iki madda mejlis agzalary tarapyndan şeýle ele alındy. Türkmenistanda guramaçylykly terror toporunyň iş dünýäsini ýürüýte marginal toporlara berenden soň, Türkmenistanda hamala iş hurnap, iş adam bolup bolýandygy fasadyny ýene şol marginal toporlar arkaly ýöredýärler. Ýokarda agzalyp geçilen meselelere düýpli seretmek üçin mejlis agzalary 4 sapar bir ara geldiler. Türkmenistanda adamlaryň öz mümkinçilikleri bilen döreden uly we kiçi iş ýerleriniň her türlü bahanalar bilen ellerinden alınıp, üstesine de şol iş ýerlerini açan adamlary da yalan töhmetler bilen türmäge baslandygy, ýa-da olary çenden aşağı ziyan berilendigi baradaky dürli subutnamalar bu ýygnançykda mejlis agzalary tarapyndan aýdyryp geçildi. Türkmenistanda bu ýagdaýlaryň häzir hem dowam edip durandygyny, halkyň bolsa işçi gatlarynyň ýurtdaşyna çykarylmagynyň hem esas sebäpleriniň biri hem iş dünýäsiniň bilkaslaýyn ýok edilip, marginal toporlaryň eline berilmegi sebäpli bolup durandygy hem mejlis agzalary tarapyndan bellenip geçildi.